Hany nirde bizim öňkü dostumuz? Nirde galdy göwün açyk günlerimiz? Solup gitdimi ya pudoklaryny bir-birige sowgat edýän güllerimiz? Oturasyn gelmeýärmi iş döküp? Öňkü açyk gurrunlarymyz nirede? Wah, o günden gadry başga ekeni. Aralykda ýokdy öýke kinede. Arkaýyn gelerden gapymyz kakman. Bada da başlardy degişme gülki. Göwnüň alam bolsa gel ýüzüme aýt. Kölgäm taýaklap berersiň belki. Näme boldy dostumyzyň sesine? Bu hakda oýlanyp görsene senem. Ýoksa salamlaşyp gülşemiýoruz. Ýöne aramyzda ýok diýen anam.